Salam hormatly tamaşaçylarymyz. Eger de 22 dekabr, 20 yanvar aralygynda dünýä inen bolsaňyz, onda siziň ýyllygyňyz 7, ýagny 7-leri owluk hem diýilýär. Ýene fany jogunda 7-leriň aýy hem tamamlanýar. Ýöne biz täze burça geçmenkek 7-ler öz aýyny şowly tamamlamagyny isledik. 7 ýyllyklarynyň maksady okgunly, kynçylyklara çydamly we jogapkärçiligi olaryň iň gowy häsiýetidir. Öz içki sırlaryny hiç kime aýtmaz. Anfat dost tutunmaz. Emma yitirmek hem üflemez. Jedinin gowluny tapmak kyn. Olaryň halayan renki goýy renk. Üfünlük getirýän daşy lazoret daşydyr. Bu ýyllyň aslynda doglanlar diňe öz ýakyn adamlaryna däl, eýsem başga ýat kişilere hem zerur bolsa kömek eder. Şeýle hem olar elmidama ýokary wezifeleri ymtylýarlar. Duyguçul bolmadyk, tertip düzgünüň berjaý edilmegini talap edýän jediler biznesde hem üstünlük kazanarlar. Şeýle hem alyp barýan işini üstünlükli ýerine ýetirerler. Bu ýyllyň aslynda doglanlar harby gullukçylar hem bolup biler. Sebäbi harby gullugynda jedilerde bar bolan düzgün nizam ýerine ýetirmek ukyby zerurdur. Ykdysady işleri jedilere ynansaňyz ýalňyşmarsyňyz. Olar anfatlyk bilen dolandyryp, başlan işini üstünlükli dowam etdirýärler. Ýöne öz halamayan adamlaryna asla boyun eýmeýärler. Umumy jediler hafaply, ýagny hafaply dost uzagydyr ýörelgesi jediler üçin wajypdyr. Olar tarap hem tutmaýar. Olar üçin ähli adam bir. Jedileriň artykmaçlyklary we kemçilikleri, iki aýratyn tapawutly jedileri belläp bolar. Olaryň biri zähmet söýär. Bu jediler ömrüniň köp bölegini zähmete, işe bagş edýärler. Abeýleki jediler bolsa dolandyrmagy, ýolbaşçylyk etmegi halaýarlar. Olar maşgaladan başlap uly edaralara çenli oýlanşykly hereket edip dolandyryp bilýärler. Üflenlik başlan işini üfünlük gazanmagy ymtylýarlar. Maksat nähil uly we beýik bolsa da oňa ýetmek hem şonça gyzykly. 45 ýaşdan soň jediler gülleýärler. Söýgüde we işte tejribe alan jediler bagtly ýaşaýarlar. Onuň şahsy terbiýesi, önamdar tanışlar jediler üçin wajypdyr. Jedileriň maksady okgunlygy durmuşda gabat gelýän käbir kynçylyklardan baş alyp çykmaga ýardam edýär. Bu ýyllyň aslynda doglanlar ören favorlydyrlar. Olar elmidama ruhy we akyl taýdan kämilleşip durmaly. Sebäbi ruhy kämilleşmedik jediler ýürege düşünç we ruhy çökkün bolýarlar. Bu ýyllyň aslynda doglanlar ökde turganlar hem bolup biler. Olar sport, avtomobil bilen gyzyklanýanlar hem bolup bilýär. Muňa garamazdan jediler faby hem halaýarlar. Owadan fab olara ruhy gollaw berýär. Şeýle hem jediler biwepalyk afla bagyşlap bilen oklar. Gerek ýerine garaşylmadyk hereketler hem edip bilýärler. Olar biwepalyk eden üçin özüne biwepalyk edileni kabul edip bilmeýärler. Sebäbi bu ýyllyň aslynda doglanlar özlerini söýýärler. Söýgüde olar gyzga watlyk gatnaşyklary halamaýarlar. Olar gelecekde ýan ýoldaş boljak adamlar bilen gatnaşykda bolarlar. Jediler bilen durmuş gurjak adam maksady okgunly, zähmet söýer we ynamdar bolmaly. Bu ýyllyň aslynda doglanlar ören gabanjaňdyrlar. Emma iki jedi birleşse berk maşgala emele geler. Şeýle de olar akrap bilen hem gowaňyşýarlar. Şeýle hem jedileriň fiýahat etmek isleýän ýurtlary Hytaý, Awganistan, Albaniýa, Islandiýa, Meksika, Bolgariýa ýurtlarydyr. Egerde araňyzda bu ýurtlara fiýahat etmek isleýän jediler bar bolsa, onda tesirde belek geçmegi ýatdan çykarmaň. Mehribanlar, şu ýerde size ýene bir wady ýatladyk geçmek isleýän. Egerde siz hem jedi bolsaňyz, siziň güýç çeşmeňiz içki ynamdyr. Siziň üstünlüğiniz bolsa, maksat goýmak ukyby we täze bilime bolan höwesiňizdir. Egerde sen ýyllyň jedi bolsa, onu öz häsiýetini tesirde belek geçmegi ýatdan çykarma. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.